Hormatly prezidentimiz berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne şöhratly taryhymyzy halkymyzyň dörden milli gymmatlyklaryny ösdürmekligi, ýeni mamalalarymyzdan miras galan el işlerini öwrenmek, tikinçilik ýaly kesipkärler münasip dowam etdirmekligi giň ýol açdy. Ýurdumyzda dünýä meşhur milli gymmatlyklarymy öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak bardy ul meşhurly işler durmuşy geçirilýär. Daşowut welatynyň çeperelligini gyýdary, öldür şüni dördülýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu önümlerin nusgalyk görnüşlerini öndürmekde aýratyn tapawutlanýarlar. Hormatly prezidentimizin berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne şöhratly geçmiş taryhymyzda halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny ösdürmekligi, ýeni mamalalarymyzdan miras galan el işlerini öwrenmek, tikinçilik ýaly kesipkärleri münasip dowam etdirmekligi giň ýol açyldy. Ýurdumyzda dünýä meşhur milli gymmatlyklarymy, nusgalyk el işlerini asyrlardan şuňlara ýetip gelen bu ajaýyp hünärleri öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak barada uly meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Daşowut welaýatynyň Aktepe, Ruhwelent, Bollumsaz etraplarynyň seperelligini gyýdary, özleri üçin döredip berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu önümliň nusgalyk görnüşlerini öňürmekde aýratyn tapawutlanýarlar. Halkymyz milli gymmatlyklary diňe bir daşky görnüşi boýunça däl eýsem tebigat bilen aýrylmaz baglanşyklykda döredipdirler. Işe urdenanlaryň taýarlanan azaýyp el guramalary, owadan nagyşly tahyýalary türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň arasynda münasip orun tutýar. Önümliň owadan görnüşleri, owadan döwrümiň rowaçlyklary bolup göňüllerde bu soňçlary diýär. Muňa özi hormatly prezidentimiziň peşkeş beren berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň hem de şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuna taýýarlyk görmegiň ruhy welentligi bilen münasip utgaşýar.